2. Süre Bakara Sığır. Bakara suresi Medine'de inen sürelerden olup ol 286 ayetten ibarettir. Bu süre Kur'an-ı Kerim'in en uzun süresi olup ol 10 yılın davamında bölük görünüşte iniptir. Bakara diýmegiň manysy sığır diýmekdir. Bu sürede Musa peýgamberiň ümmatyna sığır qurban etmegi buýrandygy. Emma olaryň buýrugy berçä etmekde hayal ýagalyk edenlikler baradaky kıssa beýan edilýär. Rahman, mehriban we Rahim, rehim şepagatli Allah'nyň ady bilen. Elif, Lam, Mim. Düşündürüş. Kur'an-ı Kerim'de 29 sürenin başına getirilýän şular ýaly Arap elifbiýiniň harplary öz başdak many aňlatmaýar. Ol harplaryň getirilmegi Kur'anyň şular ýaly harplardan ibaratdygyny, muňa garamazdan İslama inanmaýanlaryň bu mukaddes kitabyň bir aýaty ýaly jümläni hem düzüp bilmeýänliklerini ýaňytmak maksady bilen baglanyşyklydyr. Bu harplara Kur'an-ı Kerim'in sırları hökmünde hem garalýar. Bu Kur'an özünün hakykatdygyna şek şüphe bolmadyk we takwalar, Allah'dan gorkýanlar üçin dogry ýol görkezýän kitapdyr. Olar takwalar, gaýba inanýarlar, namaz okuýarlar we bizim özlerine beren rızkymyzdan Allah ýolunda hayır sahawat edýärler. Şeýle-de olar takwalar sana iňirlene Kur'ana we senden öňkü peýgamberlere iňirlen kitaplara ananýarlar. Olar ahirete hem dol ananýarlar. Ine olar takwalar özleriniň Perwerdigärinden gelen dogry ýolladyrlar. We halas bolanlar hem hut olaryň özleridir. Takyk inkar edenleri azap bilen gorkutsaň da, gorkuzmasaň da olar üçin deňdir. Olar barybir inanmazlar. Allah olaryň kalplaryny we gulaklaryny möhürländir. Olaryň gözleriniň öňünde perde bardyr. Olara uly azap bardyr. İnsanlaryň arasynda inanmasalar hem biz Allah we ahiret gününe iman getirdik diýenler bardyr. Olar Allah'ny we iman getirenleri allaýandyrs öýdýärler. Emma olar diňe özlerini allaýarlar we muňa özleri hem düşünmeýärler. Olaryň kalplarynda hassalyk, ikiyüzlülük bardyr. Allah olaryň bu hassalyklaryny arttyrdy. Yalan sözlänlikleri üçin olara elhenç azap bardyr. Olara yer ýüzünde bozgunçuluk etmäň diýilenne olar takyk biz işler düzedýäris diýerler. Emma takyk olar bozuklaryň hut özleridir. Ýöne muňa özleri hem düşünmeýärler. Olara siz hem iman getiren insanlar ýaly iman getiriň diýilen mahali heyde biz akmaklar ýaly iman getirerismi diýýärler. Emma hakyky akmaklar olaryň hut özleridir. Ýöne olar muny bilmeýär. Olar munapyklar iman getirenler bilen gabatlaşanlaryny biz hem siziň ýaly iman getirdik diýär. Özlerini adaştıran şeytanları Yahudiler bilen tenha galanlaryna biz siziň bilen bizdiňe olary müminleri ýaňsylaýarys diýýärler. Aslynda Allah olary ýaňsylaýar we azgynçylyklarynyň aňalyp ýörkärler. Azabı duçar bolmaklary üçin olara möhlet berýär. Olar dogry ýoluň deregine adaşmagy, ters ýoly satyn alanlardyr. Şonuň üçin hem olaryň bu söwdalary peýda getirmedi. Olar dogry ýol hem tapmady. Olaryň
münafiklaryň ýagdaýy garanky gijede ot ýakýanyň ýagdaýy ýalydyr. Ol ot ýanyp daş töweregini ýagtyldan Allah olaryň ýagtylygyny giderer. Hiç zat görünmeýän tümlüğün içinde goýar. Şeýdibem hiç zady görmediler. Olar kerdirler, lallyrlar, kördürler. Şonuň üçin hem iýde dogry ýola öwürilip bil. Ýa-da olaryň bu ýagdaýy garanky gijede gök gümmüriň we ýyllyrymlaryň arasynda asmandan ýağýan çağwada galyp ýyllyrymlar urup öldüräýmesin gorkusy bilen gulaklaryny barmaklary bilen ýapýanlary meňdeýärler. Allah kapyrlaryň daş töwereklerini gawap goýandyr. Şol wagt ýyllarym hem göýe gözlerini çykaraýjak ýaly. Kan wagty ol ýyllarym olara ýagtylyk salsa ha ýörärler. Üstlerine tümlük avansa welin gymyllaman durarlar. Allah islesedi elbette olaryň gözlerini kör, gulaklaryny kerederdi. Taqiq Allah'nın ehli zada güýji. Ey insanlar! Takwalardan bolmagyňyz üçin sizi we sizden öňküleri yaradan Perwerdigäriňize awada edin. Ol Allah yeri sizin üçin düşük, asmany hem ýokaryňyzy ýapýan guppa edip goýdy. Asmandan suw, ýagyş indirip, size rysgal bolsun diýip, yerden dörlü miweler çykardy. Siz bulary bilip dur kaňyz. Hiç kimi Allah deň hasaplamaň. Eger siz bizim gulumyza, Muhammede, indiren zatlarymyza şüpkäňiz bar bolsa, onda siz onu Kur'anyň süresine meňdeş bir süre getiriň. Eger dogruçul bolsaňyz, Allah'dan özgü şaýatlaryňyzy, butlaryňyzy hem çağırın. Eger muny başaryp bilmeseňiz, elbette siz onu hiç başaryp bilmersiňiz. Kapyrlar üçin taýýarlanan tutaşdyrlygy insan we daş bolan otdan, dowzakdan heder edin. İman getirip ýagşy işleri edýänleri aşagyndan derýalar akýan cennetler bilen söýünçüle. Özlerine cennetdäki miweler rysgal edilip berilenne olar. Bize öň dünýäde hem beýle rysgal berilipdi diýerler. Emma olara dünýäde bulary meňdeş miweler berilipdi. Olar üçin cennetde päkide jüwüt taýlar bardyr. Olar ol ýerde cennetde ebedi galarlar. Taqiq Allah hakikat beyan etmek üçin çiwini we ondan hem ownuq zady misal getirmekden çekinmez. İman getirenler bolsa, bularyň öz Perwerdigärinden gelen hakykatdygyny bilýärler. Kapyrlar bolsa, Allah bu misal bilen näme diýmek isleýär diýärler. Allah onuň bilen bir näçesini ýollan adaşdyrar. Bir näçesini bolsa dogry ýola salar. Emma Allah munuň bilen diňe pasyklary adaşdyrar. Allah veren ähdi peýmanlaryndan dänenler Allah'nyň dogun garyndaşlyk gatnaşygy ýaly emir eden gatnaşyklaryny kesip yer ýüzüne bitne pisat çykarýanlar ine hakyky ziyan çekjekler hut şolardyr. Ey kapyrlar! Siz nädip ölü wagtyňyz sizi direlden bu dünýä getirip can veren Allah'ny inkar edip bilýärsiňiz. Soň ol sizi öldürer. Soň ýene direlder. Siz soňunda oňa dolanyp eltilersiňiz. Ol Allah yer ýüzündäki ähli zady siziň üçin yaratdy. Soň öz gudraty bilen asmana ýönelip ony 7 gat edip tertip nizama saldy.
ol ähli zady bilýän. Senin perwerdigaryň perişdelere men yer ýüzünde bir orun tutar insan yaratjak diýenne olar sen yerde pitne pisat çykaryp gan dökjek insanlary yaratjak bolýarsyňmy? Biz hamdy senaň bilen seni tesbih edýäris we mukaddes tutýarys, tarip edýäris diýdiler. Allah olara taqiq men sizin bilmeýän zatlaryňyzy bilýärin diýdi. Allah Adam ata ähli zadyň atlaryny öwretdi. Soň olary perişdelere görkezip, eger siz dogruçul bolsaňyz, maňa bularyň atlaryny aýdyp beriň diýdi. Perişdeler, ey perwerdigarymyz, sen ähli noksanlyklardan päksin. Senin bize öwreden zatlaryňdan başga biziň bilýän zadymyz ýokdur. Taqiq sen ähli zady bilýänsiň, hikmete eýesiň diýdiler. Allah, ey adam, olara, perişdelere, ol zatlaryň atlaryny aýdyp ber diýdi. Ol adam, olara, perişdelere, olaryň hemmesiniň atlaryny aýdyp berenne. Allah, men size asmanlardaky we yerdäki gaýyp zatlary, sizin hem nämäni äşkär edip, nämäni gizleýändiňizi bilýärin diýmänmidim diýdi. Biz perişdelere, Adama hormat edip secde edin diýenimizde, iblisten galany hemme perişdeler secde etdiler. Ol iblis yüz öwrüp tekebbirlik etdi we netijede kapyrlardan boldy. Biz, ey adam, sen öz aýalyň Howene bilen cennette mesken tut. Ondan cennet nymatlaryny öz göwüneslän ýeriňizde bol edip iýin. Emma bu ağaçyň mewesine golaýlaşmaň. Ýogsa, eger bu ağaçyň mewesinden iýseňiz, ikiňiz hem özüňize zulüm edenlerden bolarsyňyz diýdik. Şeytan olary ol yerden, cennetten taýdyrdy we olary özlerine berilen nymatlaryndan çykartdy. Biz Adam ata, Howene we şeytana, siz bir-biriňize düşman bolup yere düşün. Sizin üçin yer ýüzünde mesken we belli bir wagta çenni peýda ýaşaýyş bolar diýdik. Adam ata öz perwerdigärinden käbir ilhamlary alandan soň eden işine ökünüp derrew toba etdi. Taqiq ol Allah tobalary kabul edicidir. Rehim şepagatly. Düşünen mahal Adam ata toba eden, ey perwerdigarymyz, biz özümüze zulüm etdik. Eger sen bizim günälerimizi geçip bize merhemet etmeseň, biz ziyan çekenlerden bolarız diýip dilek edipdir. Käfir çeşmelerde bolsa, Adam atanyň toba eden wagty, okan dileginiň namazda okulýan Subhaneke dogasydygy aýdyly. Biz hemmäňiz ondan cennetten yere düşün. Soň size menden bir dogry ýol, kitap ýa-da peýgamber gelse, kim meniň ol dogry ýolumy tabyn bolsa, olary gorku howp ýokdur we olar gamgyn hem bolmazlar. Bizim ayetlerimizi inkar edip yalan hasaplayanlar, ine olar dowzaklaryň hut özleridir. Olar ol yerde dowzakda ebedi galar. Olar ol yerde dowzakda ebedi galarlar. Ey İsrail oğulları, siz meniň size ata babalaryňyza beren nymatlarmy meniň size siýlak edip berjek diýip
beren ähdi peýmanyma wepaly bolmagym üçin tabin boljakdyk. Beren ähdi peýmanyňyza wepaly boluň. Sizdiňe menden hederi. Düşündürüş. İsrail Yakup peýgamberiň lakamydyr. Manysy hem Allahyň guly diýmekdir. Olary Yakup peýgamberiň neslinden gelenlikleri üçin Israil ogullary diýilipdir. Hazreti Musa tabin bolanlyklary üçin bolsa olary Musaýlar